köňül yatmaz hiç. Allah ýady bilen tirik bolan dil, göz yumulmak bilen köňül yatmaz hiç. Köňül bossanyna iman täzegül, bir açylsa durar, solup gitmez hiç. Bar namatdan yegdir saglyk mazasy, bar gullukdan ýagşy hakyň rızasy. Eger dogry gelse ajal kazasy, müň ýalbarmak bilen köňül güýtmez hiç. Jigitler sözüme bir gulak asyň, dünýä dostlugynyň tamasyn kesin. Haýsy ýan köp bolsa, aşkyň, hewesin, ýatsaň tursaň hyýalyňdan gitmez hiç. Adam ogly dünýä geldi gitmäge, görüp dur sen bargu ýeriň ýatmagy, jahd edersen çalyp jahan tutmagy. Bu işlerime aklım yetmez hiç. Ey jahan mülkünde geden serferat, bir bennemen köp sözlü bilmen az. Dünýä bazaryny pelek humarbaz, hiç söýbile insanyny utmaz hiç. Aştu bile gerçe tapar telmada, şirin sözdür can kulağı gelmada. Ca yüzünden hoş nesihat almaza, katı daşı deyen sohbet ötmez hiç. Mağtım guli yigitlik bir yaz görünür. Canı sagamydan söhbet saz görünür. Ýagşy günler 100 ýyl geçse az görünür. Yaman günler az hem bolsa ötmez hiç.